Salam meni hormatly adamlar. Garaşdan baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen täşdyrýän Watan Habarlar gepleşigimize başlaýas. Şoňun hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň owa hojalyk toplumyna gözegçilik diýen ornwasarynyň welaýetlik häkimleriniň gatnaşmagyny ýan Arkaly iş maslahatyny geçirdi. Oň dowamyny sebäpleri durmuş ykdysady taýdan ösürmek maksatnamasyna bellenen wezipleri ýerine ýetirmek, mögsümden owa hojalyk işlerini geçirmek, hemem öňde boljak bayramçylyk senelerine taýýarlyk görmek bilen baglanşykly meselelere garaldy. Hormat prezidentime Ulgam Arkaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, hem de onuň gün tertibini glan edip, ilki bilen Arkaly welaýatynyň häkimi Gurbanow söz berdi. Häkim welaýatyň gowy meýdanlaryna agreten kadrlara doly laýyklykda ýygyk işleriniň geçirilişi, şeýle hem welaýatda gallar oguna başlamak we bu mewsimi guramaçylyk geçirmäge hemme taraplaryň taýýarlyk görmek bilen baglanşykly alınıp balyan işler barada hatabat berdi. Şeýle hem häkim yer almany we göýek bagçakinlerini ösürip ýetişdirmek we bir önümler bilen ilatymy öpçü etmek boýunça amala aşyrýan işler barada aýtdy. Şonuň ýaly welaýatda pidi taýýarlamak mewsimini netijeli jemlemek hem de bir gymmatly çegmali tapşyrmak baradaky bellenlen meýilnamany dogry berza etmek ornuna alınıp balyan işler barada hatabat berildi. Hasabatyň başyna şu ýyl welaýatda gurulyp bulanmaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we ölümçilik maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň başı barada aýdyldy. Şeýle häkim welaýatyň orta mekdeplerine soňky jaň dawrasyny guramaçylyk geçirmek boýunça görülen taýýarlyk işler hakyna hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gowaça ýygyk etmek bilen bir gatarda bu işlerde owazlyk teňkelerini we gurallarynyň dol güýjüne iş edilişine, ekinleriň mineral dökümleriniň üpsün edilişine, şol sanyna ýankeşleriň we ketellerin ýüze çykmagynyň öňüne almak ornuna biýe önümleriň gurulşyny uly ähmiýet bermegiň zerurdygyny aýtdy. Döwlet başlarymyz welaýatda gallar ona guramaçylyk geçirmek we bu mewsimi gysga möhletde ýokary derejede geçirmek bilen bagly işlere aýratyn üns bermegi, orokda iş ediljek diýene ýan kampanýalaryň, galla kabul edýän bölümleriň we hasyl daşamak durulajak awtologlaryň mewsime bir kemsiz taýýarlanmagyny üpçün etmegi taşyrdy. Gallar onuň geçirilişine gözegçilik etmek we işleri guramaçykly alyp barmak boýunça döredilýän ýürüýte toporlar, ýöňde goýulan wezipeleri ýerine getirmäge ýören jogapkärçilikli çemeleşmeler. Hormat prezidentime yer alma, göýek we bagçakinlerini ösürip ýetişdirmekde bellenlen agroteknik çäreleri öýg wagtyny geçirmegiň, ýerleriň hasylygyny ýokarlandyrmakda tutugy ýetleşik tehnologiýalary giňden ornaşdyrmagyň, watanymyzy durumçy ykdysadydan ösürmek maksatnamasyna gözen nutlan işleri öýg wagtyny we ýokary ýyly ýerine getirmegiň döwrüň möhüm talapdygyny belläp, bu babatda häkime anyk tawjyklar berdi. Welaýatda pili taýýarlamak mewsimini netijeli jemlemek hem-de bu babatda bellenen şertnamalaryň borçnamany dogry berza etmek boýunça işleri de bir gözegçilik edilmeliler. Hormat prezidentimiz şu ýyl welaýatda ulanmaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we ölümçük maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň alınıp balyşyny ýygyderli gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Döwlet başlarymyz welaýatyň orta mekdeplerine soňky jaň dawrasyny guramaçylyk geçirmek boýunça görülen taýýarlyk işlerine üns çekip, bu wakanyň mektep uçurumlarynyň aňyna hemişelik ýakymly ýatlama bolup galmalydygyny aýdyp, häkime degişli görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentime Balkan welaýatynyň häkimi Arkaly söz berdi. Häkim ekrançyk meýdanlaryna göýger salynan ýerlerde gowaça degişli agrotenki ýygyk işleriniň geçirilişi, şeýle hem halkymyzyň arskal bereketi bolan gallar ona başlamak we ony guramaçylyk geçirmek işlerine doly taýýarlyk görülenligi barada hatabat berdi. Şeýle hem yer almany we göýek bagçakinlerini ösürip ýetişdirmek hem de bir önümler bilen ýyratymyzy bolelin üpçün etmek ornuna degişli işler alınıp barlýar.
häzir pili taýýarlamak mövsümini netijeli jemlemek hemde pili tapşyrmak baradaky belinen meýilnamany dolu berza etmek boýunça işlerim bildirilýän taraplara laýyklykda dowam edýär. Şeýle ýakim şol vilayetde gurulyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we ölümçük maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň barşy hemde orta mekteplerde soňkyjaň dabarasyny guramçykly geçirmäge görülýän taýýarlyk barada hasabat berdi. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, vilayetin gowça meýdanlaryna gymmatly ekine talab laýyk ýydyk etmegiň, bereketli hatyr almagyň özüni dunaýtdy. Şununla bağlılıkta devlet başlarımız iyideki işlerine obagızık tenkelerin ve kurallarının dolu gücüne iş edilmegini kazanmağın mümkünlüğünü çekip, bu vabatta hekime değişik taşlıklar verdi. Oğuçani mineral dökünlerlerini üpçün etmekte hiç iyili büyüktönçlükler bolmalı değerler. Şonun bilen birlikde devlet başlarımız oğuça meydanlarına ziyankeşlerin ve ketellerin güze çıkmağının öňüne almak boýunça geçirilýän işlerin mümkünlüğünü belläp, taýýarlanýan biyo önümlerin yerlikli ulanmak barada değişik görkezmeler verdi. Hormat prezidentimiz ýakynlaşyp gelýän gallar ogna himme taraplaryň taýýarlykly geçmek maksady bilen mögütünde işlediljek ýan kombaynlaryň we buğdoý daşamakda ulanjak awtologlaryň büyükdönşsiz hemde öňlüjükli işledilmegini üpçün etmegi, galla kabul ediş bölümleriniň işini talaba laýyk ýola goýmagy taşyrdy. Gallar onuň geçirilişine gözegçilik etmek we işleri guramçykly alyp barmak boýunça döredilen ýürüýti toparlaryň düzümine girýän hünärmenler öz işlerine jogapkärlik we guramçykly temeleşmelidirler. Devlet başlarımız yer alma ve gök bakçakinlerini ösürüp geçirmek hem de bir önümlerle ilatımızı üpçün etmek uğruna alınıp balyan işlerin hem işe gözevçilikte saklanmalığını tavşırdı. Dokma puda üçün zerul çiğmal vuran pili tavşırmak mövsümünün devam edýänligi bilen agyrlykda bir işleri netijeli jemläp pili tavşyrmak baradaky belinen meýilnamanyň dolu berza edilmegi üçin himme çäreleriň görülmegi zerurdur. Hormat prezidentime de şöyle vilayette ulanmaga berilmegi güdüňni tutulýan medeni durmuş we ölümçük maksatly desgalarda dowam edýän gurulşyk işlerini bir gözegçilikde saklamagyň mümkünligini aýdyp, olaryň belirlenen möhletini we ýokary hil derejesinde tawşyrylmagyny üpçün etmek babatda degişik görkezmeler berdi. Devlet başlarymyz vilayetiň orta mekteplerine soňkyjaň dabarasynyň bir ajaýyp waka mahsus derejede guramçykly geçirilmeligini belläp degişli tawşyklar berdi. Sonra hormat prezidentimiz sanly Arkaly geçirilýän iş maslahatynyň başlygyna Daşgoz vilayetiniň häkimi Nazar Muradowa söz berdi. Häkim vilayetde alınıp balyan işler barada aýdyp, gowçak işini geçirmek we göýge salynan meýdanlarda ýydyk işleriniň geçirilişi, şeýle vilayetde gallar ogna üstünlükli giýişmek hemde dehmeseýör gallaşlaryň durmuşynda jogapkärlik bir mögsümi guramçykly geçirmek boýunça taýýarlyk işler barada hasabat berdi. Hasabatyň çäklerine yer alma we gök bakçakinlerini ösürüp geçirmek hemde bir önümler bilen ilatymyzy üpçün etmek boýunça alınıp balyan işler ýüpek gurçugyna kada laýyk ýydyk etmek hemde şu ýyl vilayetde gurulyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we ölümçük maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň ýagdaýy bar diýip aýdyldy. Şonuň ýaly häkim vilayetiň orta mekteplerine soňkyjaň dabarasyny guramaga himme taraplaryň taýýarlyk görülýändigi barada hasabat berdi. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, gowçaklen meýdanlarda ýydyk işleriniň talaby laýyk geçirilmeginiň mümkünligini aýdyp, bir işte obagzyk tenkelerin we kurallarynyň dolu güýjüne işledilmegini gazanmagy taşyrdy. Hemde gowçak işiniň depkinlerini hassa güýçlendirmegi häkimden bir talap etdi. Gowçaklen meýdanlary mineral we beýleki dökünlerden dolu üpçün edilmeliler. Ýankeşleriň we ketellerin güze çykmagynyň öňüne almak boýunça işler şol sanyna biokerhanlarda taýýarlanýan bio önümleriniň talaby laýyk ulanmagy babatda degişik görkezmeler berildi. Devlet başlarymyz vilayetde gallar ona başlamak we bu mögsümi guramçykly geçirmek baradaky meselelerini çekip, iş ediljek ýan kombaynlaryň we buğdoý daşamakda ulanjak awtologlaryň hemde galla kabul ediş bölümleriniň mögsümde dol derejede büyükdönşsiz işini üpçün etmek boýunça anyk tawşyklar berdi. Gallar onuň geçirilişine gözegçilik etmäge we işleri guramçykly alyp barmaga degişli döredilen ýürüýti toparlaryň hünärmenleri, ýöňde goýulan wezipeleri ýokary derejede ýerine getirmelidirler. Hormat prezidentimiz ilatymyzy Türkmen topragynda öndürilýän yer alma we gök bakça önümleri bilen dolu üpçün etmegi möhüm wezipeleriň hataryna kesgitläp, bekinleri ösürüp ýetişdirmekde ekrançykda öňde bar tejribäniň ulanmagynyň döwrüň talabydygyny belledi we bu wagtda häkime degişik görkezmeler berdi. Devlet başlarymyz obagzygyna ýetişdirilýän ýene bir gymmatly çiğmal bolan pili taýýarlamak baradaky meselelerini çekip, şu günler bir mögsümi netijeli jemlemek hemde pili tapşyrmak baradaky belirlenen meýilnamany dolu berza etmek boýunça ýerine ýetirmeli işler barada häkime bir näçe görkezmeler berdi. Şu ýyl vilayetde ulanmaga berilmegi gözüňne tutulýan medeni durmuş we ölümçük maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň alınıp barlyşy ýygyderli gözegçilikde saklanmalydyr.
Hormatly prezidentimiz vilayetin orta mekdeplerine soňky dabarasyny guramaçyklyk geçirmäge taýýarlyk görülenini, bugra degişli ähli meselelerin gözüňde tutulmalygyny aýtdy. Hemde bu babatda häkimi degişli görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Lewap vilayetiniň häkimi Amangildiýew söz berdi. Häkim vilayetin gowçu meýdanlaryna degişli derejedäki ýygyk işleriniň geçirilişi hemde gallarogny guramaçyklyk geçirmäge hemme taraplaryň taýýarlyk görülenligi barada hadabat berdi. Şeýle hem häkim ýeralma we göýük bakça ekinlerini ösürip yetişdirmek hemde bir ölümler bilen ilatymyzda üçin etmek boýunça amala aşyrlayan işler barada aýtdy. Atabatyň başyna şu ýyl vilayetde ulanmaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we ölümçük maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň başı bardyky aýdyldy. Şonuň ýaly vilayetin orta mekdeplerine soňky dabarasyny guramaçyklyk geçirmek boýunça görülen taýýarlyk işlerine ünserli. Soňra häkim hormatly prezidentimize hoş habar getirdi. Vilayette pili tapşyrmak baradaky şertnamalaryň borçnamany awra bilen ýerine ýetirdiler. Şunu vilayetin güpekçileri 1010 tonna pili tapşyrmak bilen şertnamalaryň borçnamalaryny dolu berja etdiler. Şu münasibetli häkim vilayetin ähli güpekçileriniň adyndan Şeýle üstünlüği kazanmaga döredilen şertler we mümkinçilikler hemde berilen gollaglar üçin arkadaky serdarymyza tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Hormatly prezidentimiz vilayetin güpekçilerini bir üstünlük bilen gutlap, olary çeken asyrly we ahlasly rahmetler üçin tüý sürekden minnetdarlyk sözlerini aýtdy. Döwlet başlarymyz sözünde dowam edip, gazandan üstünlük bilen çäklenmän, ýüňde goýulan beýlik wezipeler ýerine ýetirmegem mühim talap bolup durýanyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz şu günler gowça ýygyk işler bilen bir gatarda oboz tänklerini we gurallaryny dolu güýjüne peýdalanmak, ekinleriň mineral dökünler bilen üçin edilmegi, şol sanyna biýankeşleriň we keselleriň güze çykmagynyň ýöňelmek oruny biýe önümleri netijeli bolanmak meselesine uly ähmiýet bermegiň zerurdygyny aýtdy. Döwlet başlarymyz vilayetde gallarogny guramaçyklyk geçirmek boýunça işleri aýratyn gözüçlükde saklamagyň zerurdygyny aýdyp, orokda işlediljek DNA ýan kombaýnlaryň we bugdaý daşamakda ulanjak awtologlaryň mögsimde dolu güýjüne ulanmagyny galla kawruş bölümleriniň büýükdençli işini üpçün etmegi taşyrdy. Gallar onuň geçirilişine gözüçlük etmek we işleri guramaçyklyk alyp barmak maksady bilen düredilen ýürüýte toparlar ýöňlerine goýulan wezipeleri amal etmäge ören jogapkärçilikli çemeleşmelidirler. Yeralma, göýük we bakça ekinlerini ösürip yetişdirmek boýunça belirlenen agrotehnik çäreleri öz wagtyna geçirmek, topragyň hasyllygyny ýokarlandyrmakda hemde ekrançylyk medeniýetini gowlandyrmakda mühim ähmiýeti bolan tutugy jetleji tehnologiýalary giňden ornaşdyrmak, ýurdumyzy durumçy ykdysadydan ösürmegiň maksatnamysynda meýilleşdirilen işleri öz wagtyna we ýokary hilli ýerine getirmek döwrüň mühim talabydyr diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Bu babatda häkimi anyk taýşyklar berdi. Döwlet başlarymyz şu ýyl vilayetde gurulyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we ölümçük maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň alınıp baryşyny ýygyderli gözüçlükde saklamagy taşyrdy. Hormatly prezidentimiz vilayetin orta mekdeplerine soňky dabarasyny guramaçyklyk geçirmek boýunça görülen taýýarlyk işlerini öňe çekip, bu wakanyň mektep uçurumlarynyň durmuşynda hemişelik ýakymly ýatlama bolup galmalydygyny aýtdy. Soňra hormatly prezidentimiz Mar vilayetiniň häkimi Anneberdiýew söz berdi. Häkim vilayetde alınıp barýan işler gowça ýygyk etmek işleriniň ýerine getirilişi hemde vilayetde gallarogny guramaçyklyk geçirmek we bu mewsimi ýokary derejede geçirmek işlerine de dolu taýýarlyk görülýäni barada hadabat berdi. Mundan başga da yer alma we göýük bakça ekinlerini ösürip yetişdirmek hemde bir önümler bilen ilatymyzy bolelyň üçin etmekde babadaýhanlar ähli mümkinçiliklerden netijeli peýdalanýarlar. Şeýle hem häkim şu ýyl vilayetde ulanmaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we ölümçük maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň barşy hemde orta mekdeplerde soňky dabarasyny guramaçyklyk geçirmäge görülen taýýarlyk barada hadabat berdi. Soňra häkim vilayetin güpekçileriniň 440 tonnadan urak hasyl tapşyryp şertnamalaryň borçnamalaryny awra bilen ýerine getirenlikler baradaky hoş habar getirdi. Vilayetin häkimi ähli häkmetkeşleriň adyndan şu ajaýyp uly üstünlügi kazanmakda döwlet tarapyndan döredilen mümkinçilikler we şertler üçin hormatly prezidentimize tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Arkadaky serdarymyz bir Ähmet ýeňşi bilen vilayetin ähli üpekçilerini mehirli gutlap, olaryň bir ajaýyp üstünliginiň dokmy senagatymyzy gymmatly çiň mal bilen üçin etmekde aýratyn möhümdigini belledi. Hemde bunyň üçin olara tüý sürekden minnetdarlyk bildirdi. Döwlet başlarymyz sözünde dowam edip, owagjyk puwdugyny işleriň hemişe ýetikdigini aýtmak bilen häzirki möhüm wezipeleri öňe çekdi. Hormatly prezidentimiz şu günler gowça talaba laýyk ýygyk etmegiň, geljekde agaltynyň bol hasylyny ösürip ýetişdirmegiň kepildigini belledi. Şoňa görä ýygyk işlerini owagjyk tänklerini we gurallarynyň dolu güýjüne kada laýyk işledilmegi zerurdyr.
bir ekinleri, dökünler bilen üçin etmekde hiç ýyly bökdenşikler bolmary däldir. Şonuň bilen birlikde döwlet başlarmada gowuça meýdanlaryna diýankeşleriň we ketelleriň ýüze çykmagynyň öňüni almak boýunça geçirilýän işleriň möhümdigini öňe çekip, bu wagtda taýýarlanýan biýe öňümleriň ýerlikli ulanmagy barada degişli görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz ýakynlaşyp gelýän gallar ogna hemme taraplaryň taýýarlykly geçmek üçin mögümde diýeni ýan kombaynlaryň we hatyl daşamakda awtologlaryň galla kabul etişine nokotlarynyň büyükdensiz işini üçin etmegiň wajypdygyny aýdyp, bu wagtda häkime anyk tawşyklar berdi. Gallar ognyň başyna gözüçük etmek we işleri guramaçykly alyp barmak boýunça düredilen ýürüýte toparlar işlerini jogapkärlik we guramaçykly çemeleşmelidirler. Döwlet başlarymyz yer alma we göýök bakça ekinleriniň bereketli gazyny ösürip geçirmek hemde bir öňümler bilen ilatymy da bolelyny üçin etmek oruna alınıp bolýan işleriň hemişe gözükçülükde taklanylmalydygyny aýtdy. Hormat prezidentimiz şeýle wilayatda ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we öňümçük maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň barşyny bir gözükçülükde taklamagyň möhümdigini belläp, desgalaryň belirlenen möhletini we ýokary ýyly tapşyrylmagyny üçin etmek barada häkime degişli görkezmeler berdi. Wilayatyň orta mekteplerine soňkyjaň dabarasy bir ajaýyp waka mahsus derejede guramaçykly geçirilmelidir diýip döwlet başlarymyz bu wagtda degişli tapşyryklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Arkaly söz berdi. Vice-premier şuňlar ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, gowuça we akinleri degişli derejede ýygyk etmek boýunça ýaýlandyrylan toplumlaryň çäreler, şeýlekem gallar ona guramaçykly we belirlenen möhletlerde geçmek oruna alınıp bolýan giňmeçli işler barada hatabat berdi. Hatabatyň çäklerini yer almany we göýök bakça ekinlerini ösürip geçirmek hemde bir öňümler bilen ilatymy da üçin etmek oruna alınıp bolýan işleriň döwlet başlarymyzyň ulul beren tarjyklaryna laýyklykda dowam edýäni barada aýdyldy. Şeýlekem vice-premier şuňlar dowam edýän pili taýýarlamak mögümini netije jemlemek hemde pili tapşyrmak baradaky belirlenen meýilnamany dolu berza etmek boýunça işleriň bildirilýän taraplara laýyklykda ýerine getirilýänini aýtdy. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, gowuçanyň, buğdaýyň we beýlek ekinleriň bol gatyny kemale getirmek boýunça alınıp bolýan işleriň agrotehnikanyň kadrlaryna dolu laýyk gelmeligini bellemek bilen vice-premieri belirlenen wezipeleriň üstünlükli ýerine getirmegi, ýurdumyzyň ähli künjeklerini azyk bolşugynyň hasy üçin edilmegi wagtda bir näçe tapşyryklar berdi. Soňra iş maslahatyna gatnaşanlar ýakynlaşyp gelýän ajaýyp tene Aşgabat şäheriniň güni hemde soňkyjaň dabarasy bilen hormat prezidentimizi mehirli gutladylar. Olar bu wakanyň halkymyzyň durmuşyna münasip ornalanygyny belläp, döwlet başlarymyza bir jan sağlyk, uzak ömür işlerini mundan meýlekde uly üstünlikleri arzuw etdiler. Hormat prezidentimiz gutlaglar üçin minnetdarlyk bildirip, bir ajaýyp bayramçylygyň her bir Türkmenistanlynyň gowunjyny öwürlenigini belledi. Ata watanymyzyň täze taryh senamasyna altyn harplar bilen giren bir şanly senler, raýatlarymyzyň watana bolan sevgisini has artdyrýar. Mehriban halkymyzy ýyl ýurt beýikli, döwletli işlere has ruhlandyrýar diýip döwlet başlarymyz belledi. Hormat prezidentimiz sanyl Arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara bir jan sağlyk, bir karar watanymyzyň gülläp etmeginiň, halkymyzyň awadançylygynyň we bagtyar durmuşynyň beýikligine alyp barýan işlerine üstünlikleri arzuw etdi. Şoň Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy Gurban Berdimuhammedow bilen Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň Döwlet Geňeşiniň başlygy Farid Muhammedshin bilen telefon arkaly söhbetdeşlik geçirildi. Oň dowamyna parlamentary hyzmatdaşlarynyň möhüm meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Gahrman arkadamyz pursatyn peýdalanyp kärdeşini şanly 75 ýaşynyň dolmagy bilen gutlap, oňa berkjan saglyk, uzak ömür, maşgal awadançylygyň we işlerine üstünlikleri arzuw etdi. Söhbetdeşler dost gatnaşyklary berk ýoly goýulan Türkmenistan bilen Tatarstan Respublikasynyň arasyna giň gerimli ugurlar boýunça özara bähitli hyzmatdaşlygyň üstünlikli ösdirilýänini kanagatlanma bilen nykdylar. Bu bolsa taraplaryň depolun hyzmatdaşlygy wagtyň synagyndan geçen esasy ýoly goýmagy özara ıgrarlydygynyň aýdyn beýanydyr. Men Tatarstan Respublikasyna ýakynda bolan saparmy biziň wekiliýetimizde bildirilen mihman söýürlügi we gownaçyklyk bilen kabul edilmegini aýratyn mehir bilen ýatlaýan diýip Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy aýtdy. Hemem geçirilen gepleşigini we dowuşyklygyň üstünliginiň gatnaşyklarymyzyň ähli puwdoklarda mundan meýlegim ösdüriljekdigine şaýatlyk edýänini nykdy. Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy Gurban Berdimuhammedow Türkmen tarapynyň parlamentary gatnaşyklarynyň ýygyderli giňeldilmegine gyzyklanma bildirýändigini tasdiklap, Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň Döwlet Geňeşiniň başlygyny islendik wagt Türkmenistana gelip görmäge çağırdy. Hemem şol saparyň iki taraplaryň parlamentary gatnaşyklarynyň ösdürilmegine täze iterge berjekdigini
ýaşaýany ynam bildirdi. Hormatly Prezidentimizin owa hojulugyny amalaşdyrýan özgertmelerini gök, bagça we yer almaýaly owa hojuluk önümleriniň öndürilişini artdyrmak barada öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmäge ýurdumyzyň hususiýetçilerim özleriniň münasip goşuntylaryny goşýarlar. Mary şäherindäki meýweli ülke hususy kärhanasynyň işçilerim özleriniň önümçilik gerimini artdyryp, azyk önümleriniň dürli görnüşlerini öndürmek bilen bir hatarda owa hojuluk ekinlerini ösdürip ýetişdirmekde gowunurjy iş netijelerini gazanýarlar. Mary şäherindäki Türkmenistanyň tenagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan meýweli ülke hususy kärhanasy ýurdumyzda ykdysadyýetimiziň şalt tepkinleri bilen ösmegine münasip goşunt goşýan kärhanalaryň hataryna tananmak bilen owa hojuluk ekinlerini ösdürip ýetişdirmekde de nusgalarlyk işleri bitirýän kärhanalaryň biridir. Kärhananyň işçileri halkyň arkadagly zamanasy ýylyna wekil wazir etrawynyň Türkmenistandaky habarlyşiginiň çäginden öýleşdirmek we bakça hemde beýleki owa hojuluk ekinlerini ösdürip ýetişdirmek maksady bilen bölünip yer böleklerini uly işleri durmuşa geçirýärler. Bölünip berilen yer böleklerini ilkinji gedek siziň hökmüne tohumlyk yer almanyň ösdürilip ýetişdirilýändigine aýratyn bellemek gerek. Bu ýerde ilmiň öňde barjy tejribeleriniň önümçiligi giňden ornaşdyrylmagy, tohumlyk yer almanyň teçkiçiligi işlerini gowunajagy ýola goýulmagy, işewur telekeçilen gadanýan uly üstünlikleriniň biridir. Bölünip berilen yer bölegini şu ýyl siziň tejribe hökmünde yer almanyň Türkiýe hemde Russiýa döwletlerinden getirilen görnüşleriniň tohumlary ekilip ekinlere gowunajagy ýyda edilýär. Yer almanyň 20 golay görnüşiniň biziň toprak we howa şertlerimizde durnukly häsiýetleri, hatyl toplaýyş aýratynlyklary kärhananyň ýürüýte hünärmenleri tarapyndan öwrenilýär. Yer almanyň hatara aralaryny bejermek işleri traktorlar arkaly amala asyrylýar. Ösdürilip ýetişdirilýän tohumlyk yer almanyny suwarmak işlerine häzirki zamanda urwat tehnologiýalaram giňden ulanylýar. Ekrançylyk meýdanyna tutuşlaýyn suw geçirjileriň çekilip, damjalaýyn usurly suwarylýan enzamlaryň oturdylmagy bolsa, ekinleň öz wagtyna suw ile üçin edilmegine we suw tygyşytly ulanylmagyna uly ýardam berýär. Şu ýylky tohumlyk yer almadan toplanjak hatyly geljek ýylyň ekis döwrüne şenlik ýarhananyň 2000 tonnalyk sowadyjy ambaryna kada laýyk taklamaklygy üçin häzirden uly taýýarlyklar görülýär. Ihlasly dähme çeken telekeçiler bölünip berilen yer böleklerini owa hojuluk ekinleriniň beýlek görnüşlerini hemde meýweli baglaram ösdürip ýetişdirýärler. Bu ýerde öýleşdirilen ekrançylyk meýdanynyň belli bir bölegine baglan 20 golay görnüşi ekilip olar kadaly boýalýar. Kärhananyň telekeçileri hususy ulgam ösdürmek barada edýän aladalar üçin hormatly prezidentimize alkyş dillerini aýtýarlar. Ýurdumyzda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne Türkmenistan 2022-2050 ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmek milli maksatnamasyny ýerine ýetirmek üçin işlere täzeçe çemeleşmeleri we feljerimler ornaşdyrýan kärhanalaryň hatarlary barhartýa. Olar halkyň arkadagly zamanasy ýylyna öňde goýulan wezipeleri üstünlikle ýerine ýetirmek üçin ähli çäreler görýärler. Bolsa her bir günüň üstünliklere beslenmegini öpçün edýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzda amala asyrylýan işleň durmuşa geçirilýän tatlamalaryň her biri ýurt ötüşlerini gönükdirýär. Edil şoň ýaly halkymyzyň behbitlerini gulluk edýär. Häzirki wagtda ýurdumyzyň tebitlerine de ýeri guruluşyk tatlamalaryň enşemeti durmuşa geçirilýär, şäherler bilen bätleşýän döwrüp owalyň guruluşyklary alınıp barylýar. Aýratyna soňky ýyllarda ýurdumyzda ýerli guruluşyk terişdelerini öndürmäge möhüm ähmiýet berilýär. Häzirki wagtda öndürilýän guruluşyk terişdeleriniň aglaby bölegi senagat kärhanalaryň paýyna düşýär. Dünýä ölçeklerine laýyk gelýän döwrap önümleri bilen tapawutlanýan senagat kärhanalaryň bolsa sany barhartýar. Şeýle kärhanalaryň biri Türkmenistanyň senagat we guruluşyk önümçiligi ministrliginiň Daşow şäherindäki demir beton önümleri kärhanasydyr. Bu ýer kärhanada binanyň daşky we içki diwarlary üçin niýetlenen guruluşyk önümleri derli öndürilýär we guruluşyk işlerini giňden ulanylýar. Bu ýerde döwrap ýük göterjiler, kesmek, egmek, süýndirmek we nokotlaýyn kepşirlemek şeýlekem beýleki işler üçin enzamlar oturdular. İş nökte tejribeli hünärmenler bolsa bölümlerde oturdulan kuwatly enzamlaryň ygtybarly ulanmagyny üçin etýärler. Kärhana diňe bir jaý guruluşy üçin zerur bolan önümleri öndürmän eýsem guruluşyk işlerinde amala asyrýarlar. Bu bolsa halkyň arkadagly zamanasy ýylyna, arkadagly serdarymyzyň ýollaşylygyna amala asyrylýan uly ötüşleri münasip goşuntdyr. Kärhananyň işi gullukçylary döredilýän şertler üçin hormatly prezidentimide tüý sürekden alkyş aýtýarlar. Mälim Şeýle şoňlar paýtatymyzda Türkmen teatr sunugy tatly festival giň gerimde geçirilýär. Festiwalyň nowatdaky gününde artistler teatr muştoklaryny täze sahnalaşdyrylan oýunlar bilen begenlerdiler.
Günün birinji ýarymynda Türkmenistanyň Molenepet adynyň talipler teatrynda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talipleriniň eni atly sahna oýny tomoşaçylary hödürlendi. Sahna oýny gahryman arkadagymyzyň ene tagdym mukaddesiga tagdymatly eseri taýynda döredildi. Talipler teatrnyň döredicilik toporunyň nesil terbiýesinde ene tanyň öwüt ünnegleriniň ähmiýetine ýüzlenmekleri terbiýeçilik taýdan iňen ähmiýetlidir. Sahna eserinde diňe bir enelengde eýsem atalan öňünde perzentleriň berja etmeli borjy baradaky meseleleriň gozgolmagy sahna oýunynyň çeperçilik gymmatyny artdyrýar we suňlaşdyrýar. Günün ikinji ýarymynda Türkmenistanyň Maslahat adynyň milli sal drama teatryna Margul aýatynyň Kemin adynyň döwlet drama teatrynyň Türkmen sahda atly sahna oýuny görkezildi. Nowruz Gurban Muradowyň edebi ýalgysyna görä sahnalaşdyrylan Türkmen sahda atly oýuny gahryman arkadagymyzyň jowher paýgadyndan syzylyp çykan Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi atly eserindäki manasyny tirmegi okuyjak oýun rowaýatlarym atly bölümdäki rowaýatlaryň wakalary janlanyrlýar. Sahna oýunyny halk arasynda sakylygyň, jomartlygyň nusgasyna öwrülen Hatam taýyn keşfi ör oýuny galýar. Paýtagtymyzyň teatr söýjüleri agzamara Türkmenistanyň Alparslan adynyň milli drama teatrynda Türkmeniň ýoly atly sahna oýunyny tomoş etdiler. Gadam Kakybaýewiň Türkmeniň ýoly atly sahna oýunynyň edebi esasy gahryman arkadagymyzyň Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi eseri esasynda döredildi. Sahna oýunyny arnamasyny, watanyny, agraryny, ahlagyny, ähliwatdan beletde goýan gadymy hem müdimi halkymyzyň ömür ýolundan häzirki bagtly günlerimizde çenli geçilen şöhratly ýolumyz barada söz açylýar. Türkmen teatr sanatly festivaliniň nowatdaky gününde tomoşaçylaryň gylgyn söýgüsine munasip bolan sahna oýunlaryny gahryman arkadagymyzyň eserlerine beýan edilýän beýik watan söýjülük, halallyk hem zähmet söýürlük ýaly taglimatlar giňden wasp edilýär. Bu sahna eserleri tomoşaçylaryň gylgyn söýgüsine munasip bolup, ýaşlaryň milli döwletlilik ýörelgelerini, şöhratly atalarymyzyň nurany ruhlaryny agrarylyk terbiýelemekde uly ähmiýete eýdir. Türkmen teatr sanatly festival dowam edýär. Häzirki günlerde dürli ugurlar boýunça geçirilýän ýarşlar gyzykly tarapdan häsiýetlenýär. Her bir türeginiň okuýuny öwrenmekligi mümkinçilik berýän sport bäsleşikleri geljekki üstünlikleriň özünidir. Türkmen türgeleri kuşaklı görüşün alış görünüşü boyunça Kırgızstanda dowam edýän Aziýa çempionatynyň nowatdaky gününi üstünliklere beslediler. Erkin usul boyunça ýurdumyzyň içeri işleri ministrliginiň Mälkuly Berdi Muhammedow adynyň 10.01 harby bölüminiň eserleri Roz Murat Medow 80, Arslan Hojammerdiýew 90 kilogram agramlarda birinji orun eýläp altyn medala nasip boldular. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe Sport Institutynyň talipleri Daýanç Guwanjyw 60, Nur Muhammed Baýdoğduýew 100-den ýokary kilogram agramlarda birinji orun eýläp altyn, Jemal Öwliýagulywa 70, Naziýa Joraýewa 75 kilogram agramlarda ikinji orun eýläp gümüş medala nasip boldular. Ýurdumyzyň Guşakly Görüş Federatsiýasynyň türgeni Maral Garjykowa 60 kilogram agramda 3-nji orun eýläp birinji medal gazandy. Görüşiň alış görünüşiniň erkin usul boýunça Türkmenistan toporlary arasynda birinji orun eýledi. Ýokary netijeleri gazanmak ýerli geçirilýän ýarşlarda esasy wezipeleriň birini urlar. Bu ýagdaý sport bäsleşikleriniň gyzykly bolmagyny üçin edýär. Häzirki günlerde ýurdumyň sport bu ýaşlar täzelikler ministrliginiň meýilnamasyna laýyklykda degişli kadrlaryň berja edilmegi bilen geçirilýän ýarşlar üstünlikleri betlenýär. Aşgabatyň sport bu ýaşlar täzelikler baş müdirliginiň guramagyna geçirilen düzüdo boýunça paýtagtyň çempionaty kämilleşmek babatda ähmiýetli boldy. Kickboxing boýunça geçirilen ýarşda türgeler Aşgabatyň birinji oruny bäsleşdiler. Sport bäsleşikleri ýaşlaryň tejribesiniň artýanyny ýaşar etdi. Fitnalar Fedadynaky Türkmen Döwlet Moğolumçylyk Institutynda geçirilen sport bäsleşikleri sagdyn nesil berkarar döwlet diýilip atlandyrly. Sportyň durly görnüşleri boýunça geçirilen ýarşlar talip türgeler täze ýeňişlere ruhlandyrdy. Sport bäsleşikleriniň ýerli geçirilmegi institutyň talip türgeleriniň barha kämilleşmegine ýardam edýär. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerine we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuny 23-nji maýda sagat 20-den 24-nji maýda sagat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň gowmagy mutlugynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan vilayetine ötkäpdirýän bulutly howa 10 demgrad günatardan tele sekund 10-15 metr etýän şemal öser. Howa gejatine 19-24 gradus, gündüzine 25-30 gradus maýl bolar. Kenary etraplaryna 18-23 gradus maýl bolar.
Arkaly welaýatyna ötkäpdirän bulutly hawa bolup, demirazy günatardan teýle sekundda 10-15 metr ýetýän şemal öser. Hawa gecesine 17-20 gradus, gündüzüne 30-35 gradus maýyl. Gün orta gün nogry etraplaryna 38 gradus çenli ıssy bolar. Mary welaýatyna azken bulutly hawa bolup, gün orta gün nogrydan teýle sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öser. Hawa gecesine 14-19 gradus maýyl, gündüzüne 33-38 gradus ıssy bolar. Lewap welaýatyna azken bulutly hawa bolup, gün orta gün nogrydan teýle sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öser. Hawa gecesine 15-20 gradus, gündüzüne 31-36 gradus maýyl bolar. Daş welaýatyna ötkäpdirän bulutly hawa bolup, gün orta gün nogrydan teýle sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öser. Hawa gecesine 16-21 gradus, gündüzüne 30-35 gradus maýyl bolar. Paýtatymyz Aşgabatda azken bulutly hawa bolup, demirazy günatardan teýle sekundda 12-14 metr ýetýän şemal öser. Hawa gecesine 18-20 gradus, gündüzüne 32-34 gradus maýyl bolar. Ýurdumyz boýunça maý aýynyň 24-nä magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, ýaz pasyna günüň dowamyna hawanyň derejesiniň üýtkäpdirýanyny nazara alyp pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, Şeýledäki häzirki wagtda hawada tozan bölejikleriniň kadadan 5 götürüm artmagy, o hawanyň akymynyň üýtgemi bilen baglaşykly hawa şertleriniň adamyň bedene ýetirip biläjek oňuýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen ağzy burun örtüğünü ulanmaklygy maslahat berýäs. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek, elleri arasa saklamak zerurdur. Mehriban eleşler, bulary berk berja etseňiz ýylyň islenip paslanda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şuňlan Watan Habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne aty Watan Türkmenistan ähli babatlarda ösüşleri betlenýär. Ähli ösüşleriň özünde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.